yalan gıy. Firuza, şun energiyasi, şun mehri, hakikaten bir ne şun mihman peyirli birinci. Hovane bu üye feridin andan hem de ulayet edildi. Firuza'nın ten dastoynu bıraktı. Haçanın yani hartırıp ilan tur. Spasiba, spasiba. Bu tade video Firuza'nın. Kardeşlerime de değişlidir. Kapıyı açıktırayım mı? Hemme bunu dişkerleri. Firuza kagız nemi aydın şey benim prodüser oynayan Firuza aradı. Aydım çıkardı. Ben nemşiliğin kazası zayin tehdeden şunu çıkarttı. Tehdelendim başka men. Remonttan daşta men ya. Batım beti işlere başlaya bakayım. Efendim kuturdum. Marim oldu ne? Men remontum sonra ben go imursanam şu rolikti masakları. İngo imursalam birinin adına içe. Birinin adına içe. On adam Kale. Rabotu. Firuza. Hemmeğe ve salam. Gelin men size gowy täzelik aýdaýyn. Internet arkaly online gazanç etmek isleýänleriňiz bar bolsa, onu ssylkaga geçip özleriniň dolu maglumaty alyp bilersiňiz. İkinci soru, ödüm soru şeyle. Hemmemize devlet ağamız tanıyat doğru değil mi? Devlet ağamız tanıyat. Devlet ağamız dünya inenni, Moğollu gelip kulağına adan çekip, üç yedek, senin adın devlet, senin adın devlet, senin adın devlet deyip attak gitti. İnni, şol gelip attak giden Moğollan, doğulan ünlü kim biliyor? Yok, abi doğulan ünlü biliyemem, şu devlet ağamı 70 yıl bundan önce doğulanını gelip Adana'ya giden Moğollan. Polya. Özünüzü kim bilen de, onu sonra yenileştiriyor. Polya şu Moğollan giden ünlü bilen mi? Giden ünlü bilen de. Polya onu adamlar $100 bizim özümüze kalıyor. Kuday dediğimiz bareken. Ama davranımızda Rüstem Harlıyım. Bu ayınlarla devam ediyor. Arzu yolunun teyze. Yine 2026 yılda Hatay'dan getiren in saylama katı 3 köşük çayı vardır. Şol çaydan gök çayından getirin diye. Şol gökçe çay bilen kovudip çay içip. Buncadan kurtlaşım ama bilece oturdum aktör kurdu. Anamla toylar kutlu olsun Ali falan. Lekin östür maşgalasiyeni var bir ertler ama bir lahanglar gözün öyledi. Legenda kafa östün. Fajalığına uluy staydına kafa ucağından doğulu avut kafa varını ama kahramancan var, yekancan var yerin. Ayarlı onun sonra 60 yaşlı ayar ratnoy konuşaya. Resuna mara tuvalımı tıyla formatla ben yerden dostlar kurslaşlar yettirine buncadan kurslaşım ama bilece oturdum aktör kurdu. Buncadan yok mu kurslaşlar? Deneyin şunu niye kakul halifamdan doğullarını üyüşmeyemem doğullarını buncadanın jubiley toyunu elle batıyor. Allah'ım neme ülkeden kakul halifamdan ruhu şad olsun, nur içinde yatsın, bizden razı olsun. O izini yürüdük yürün doğullar beni avdı kahraman mekandı doğanım izini ağzı birlikte o beni alıverse de benim var. Allah can bir izin yitirmeyecek bololi, aydımlarını yitirmeyecek bololi. Kakıl övüye söylemeyin oğulcuğum daşı sulurum son aydımın dinler, sulurdun olanlarım son aydımın dinler. Sevleme, avan sizden bir zat aydayım. Ömrü vakı yat deme. Siyasını diyorsun, sağın sağ olsun. Gelin yıkmaz size hemen sağ olun. Tamam yakın konuşamadın, arasın. Allah'tan. Ya suyun olsun, kulak yansın, Allah'tan. Şimdi yerlere müdahale eder. Avut kahveden söyler ya. Ana bunca bacayım, beni kakırla, baca diye atadı onu. İşlerden girdim, oğlum açıklayabilirim.
Angunca bazı yaşın uyumurdun, göreceğim uyumurdun. Kâne otayda da deydik. Stadyum diyen. Mırasan, Gunçozan. Hem sağ olun filan geleni de. Sağ olun. Toyudun aytarı deyin. Köp sağ olun sana yakın. Eğer kakıl balon olsa şey derdi. İşlem. Resk aydayan. Tamam. Resk. Döney. Spamina yumili korudna dupisizu. Salam bolma. Yaxşı. Toynalar keçdi. Gowaşdy. Gap toy bilen restoranın tapawdy baň teňşi. Ay yok. Tapawdy yok. İktem şol var. Hawa. Ayaşlamada nämardy ödýäňer? Bagtardy ödýän, jantalgardy ödýän. Gelin bolup ýa-dodaga. Ha, gelin bolup ýa-dodaga barmak näre duýguka. Gowdy ýudur. Etat adam söýän ýüzüňe barsaň. Şo duýguny duýmak her bir gaýda nesip etsin. Hawa nesip etsin. Inni sorajak sowalym. Erkeklere gelişmeýän häsiýet, erkeklerden, garat oglanlardan aýrasyn gelýän häsiýet barmy? İki sözlü. Hawa. Sözlülük aýrasyn gelýär da. Hawa. Bolýa. Inni är aýaly. Oglan bir sözlü bolar, ýaryny içinden söýer. Gidäse de ýalňaşyl. Oglan bir sözlü bolmaly. Tawal, awa. Aslında adam bir sözlü bolmaly. Hawa. Adam Olaşyl. gelişten gaşryan zat. Sözlülük kaja. Hawa. Indi neme? Her aýalyň arasynda sır bolmalymy? Bilemok, bolup biler. Edil bolma diýip biljekler. Ýöne kän bolmasa gowda. Ayarlar öz yollaşından, misal üçün gaýdlaryny öz söýgüsine näme garaşýaka, näme isleýaka, öz söýgüsine näme bolmaly isleýaka. Elbetde mähretleýä. Söýgüsleýä. Mäherden söýgüden kösen gördüňmi? Berýär. Bolýa. Bilemok, adatlar bu ad aýtdyrmaýar. Awa bolýa. Internetde dolaşa kalamny yer ýüzünde bir zady üýtgüdip bilýän diýseler, bir zady gadagyn edip bilýän diýseler, nämen gadagyn ederdim. Nämen gadagyn ederdim? Hiç bir insan ağlamasa. Her kim hawa yalançylygy, her kim dogry sözli bolsa, şonu durmuş hatam owadan hatam gowalar. Kedil orada hiç kim ağlanmaz. Hawa. Onu belki şeyler olsun onda. Yaşlarım bak olsun bäýik toyda görüşmek nesip etsin. Nesip bolsa. Hawa, sağ olun. Sağ olun. Toyda görüşerik. Balkandan gelen mihmanlarımız yürüyüte yine şu toy münasibetli 400 kilometre yol aşıp 3 gelece olup 7 adamlık siyanan salon tutup gelengenece adam başına 3 tane kadar öğreniyorlar yolla. Yadirem şu toyda yerine yetirip verecek diye Balkan'da da legendar kadarlan bir neme hellik bir gelin almana gellik bir ay bakar aya karşı su akar caya karşı garip vakit vermezler çıkarlar baya karşı. Osman selamun aleyküm. Selam aleyküm. Qowmy ýagdaýlar. Hawa. Osman adyň näme? Osman. Osman mı adyň? Näçe ýaşyňda? Aýdyp bilen akmy? Aýdyp bilen. Aýt. Babalyk sypdy näme sen? Yo men ýaşyň diýdim. O da bolýar. Olaryňda kim boljak? Basy. Bagşy? Hawa. Hani ýa maşina aljak diýip oturdyň? Aljak. Özün sözjakları. Mala diýe. Ýagdaýlan gowy. Hawa. Näme aýdymlar gowy? Sen aýdymlaňy. Men kim? Esesi. Kim? Esesi. Bolýar, tanaýanmasaň bolýar. Anan olalaňda ullukan ýyllaz bol balam, bolýarmy? Ýa-ni taňa rakipli bol, akylly bol. Maşindiň özüň almaly, kakyňy da almaly, ejeňi da almaly, bolýar? Ha, menem aljak. Özüň alýan ýöne kakyňy da ejeňi da almaly, bolýar? Bolýar di. Aha. Sag bolýar, hoş di. Hawa. Awana bugün dogranjan Halipaň toýuny bir gysgaty gutlak geçäýän repan. Halipa Janow o kän garaşyp
yetenler o yekavala Saparzanın toyunu Allah zanna bugüne de gelip ettik ne gözümüz görýär tuwalamy toymulman märekesem kan şowkunam tuwalamy rojundan ýerip beýle kuzundan falanlaşyp çykkan jagam toy gutarjak da ondan soň şeň hemme ýitiren sunwat dostlarlarymdan görýär. O hemmenin zan sağ bolsun Saparzanam bagtly bolsun näme ogul toyuna gys toyuna gelen. Indi daşşamda repam 2-3 tane fora watan birat. Öňler söýüg aýdymyň şazada sip marot tanalýatdy. Biram sen. Indi şonda söýügden ýanan aýdymlar söýügi barada aýdymlar sen näme üçin? Sözüňe sağ bol aýny edil. Näme diýsekler dostsan. Dismediýanyň o Yürütü idarlayan, görýänler üçin fırın açmaly bolýar. Sayda salaje. Indi näme diýeýin? Indi biz tuwalamy, koglum bar birat. O agdy bir maşgalam Allah jana şükür. Näme maşgala durmuşy dowam edýär da o ýaşlyk gyllarına kalsy koýgy ýok ýöne. Onu nisemem nesip bolsa ýakynna söýgü barada. Edilje könüler ýatly jamyr gowaýdym. Yetişip gelýär, şonu bişirip inşallah dinleýijiler ýetirer bura. Gezdiň malmasa birat duet mi ýa ýeködüňmi? Şonu edil häzirlikçe ýeködüm diýip ýazdym. Ýöne kime dinletsem de mysal üçin ýalan aýdymlam käwa kardeşlere zatda dinledýänler bir näil bolupdyrlar, onuň pikirini almak üçin bolýar. Dinleden adam bile däýelliýeti gelip durda, onuň edil bilemek häzirlikçe ýöne ýadamda ýeködüme ýazdym. Ýöne duet bolaýma mahmal birat. Ha, indi bir da soraýyn, birat şu wagt Gurwaş Ataýew bilen çykardyňyz, aýdym gowy ýöredi. Mene erwet görmedim, dogrymy aýtsam. Indi öňküçe perkolun aýdymlaň barada bir aýdyp geçsen, näçe şonu alaýdym ýok. Ay nemede Allah zan değişmekten, gülüşmekten ayırmasın bolýan. Olar ýalaky bir duran proýektim amma onam inşallah netibeden bir studiýalar ýetişdiginden Murik DJ bilen ýazmagy hyýallaşdyrýan birat netip bolsa gowur değişme hangda daýdym mar dostum. Sen mana ideýal etjek işden bilýän ýalak bar atýan bolýan. Mana laýjak jogabam taýyn bopdy. Birat sağ ol. Birat şanset, sen ýene de bir okuýuň wa men onu bilýän özüm kiçiligimde sen fanadyň bolamsaň. Sen gün bir sözlü bilýän. Dismeze bardy bir da çykdy düzükge şaýda şutaýdy gaýrat. Da, näme diýeýin? TikTok açtım öňümden duşya dismedia öz bilenje zatlaryň edýär. Oňa diňe üstünni gardy etmek galýa dismedia eden işiňiz gowy bolýar birat. Uğurna bolsun Allah zany hemme kesmizde kemal tapal gowy işler alyp barýan dostum. Öňüm toýlarda gabat gelişimiz ýalak, dama toýlarda gabat gelel birat. Şeýdi aýdan gelsin. Ne bu ne pamelen ştorog etdik. Dismezeden daşşman janyň sag bolsun.